Ayalım Rossiyaga ketkenden beri talak surayt, 4 balabız bar deyt. Ova senden başka biröөнü gördü, başka biröөнü jaktırıp kaldı. Ana sana okşogan bıljırбай kazan karma otura turgan erkekti başına tartabı. Anda bardyk ayal suramak. Özüň alsaň 4 balan tuup berse, ana kazanın alıp al, orduна oturup alıp, ana başına joluk salınıp, an tuplisin giyip algan bolsoň, anan talak suraganda saňa mene akça sönüp turuş gerek bolabı. Aytat bu katın okşogan erkek eken, bu katıyıp kant kem dedi. Oşon üçün katını jönötböşün gerek. Emi kolunga şolurga bar, jayalyňy çıkırıp gelip çoğu iştet, andan başka aylan jok seneki. Sen akmak ekesin. Antip Rossiyaga jönötüp koyup, özüň bir yerde eşek takalı olturasyňby? Uyat degen, namus degen boluş gerek. Kırgızdın kızları büt, Özbek, Tajik, janagı Azerbaycan bar alıp, Negirdemer alıp büttü. Alардın ayallar üýlerinde, bizdin ayallar tayakta bazarda, bazarçı olup, Russiýada görüngüňi, köçüňi satıp basıp jürüşöt. Oşoga namus kılıp uşul jerde oturup, tamak jep atgan adamlarga men taň galam. Kızlar taap kelgen akçaga ajıga barat. Ajıga saňa aram saňa bargan. Maşynalgan saňa aram bolat oşol nerse. Andan göre kızıň uşul жерге oturguzup, jaman nan menen sarı su berseň dagı oşentip bakkandan jakşyrak bolat. Namus degen boluş gerek. Kaçan kırgız aýalyny işletip koyup, kızını işletip koyup, oşentip iş kılış ele. Kız gelse törgö oturguzup, törkülöp para turgan bolsa, koydun gerçösün berip uzatat ele. Hazır bizdin kızlardyň bardygy talpak bolup görüngön jerde kalıp ketdi. Any ukpastan bardygy temele kaýsy adam uşuntesin, kaýsy çoň, kaýsy kıyının, kaýsy ministriň, kaýsy aýyl ökmötüň, kaýsy ökmötüň, kaýsy padişaň barıp maktanyş gerek bolat, kıyın iş kılıp atabız dep. Kızlaryň syýlay albasaň, aýallaryň syýlay albasaň, köçüge çygyp kesse, açyldagan jeri kalbasa, o jerde tuup atgan uşular bolgan bolsa, emneňe basıp jüresün? Kaýsyň eli menen dardanda uçudaşyp, kaýsylarga kursak toýguzup basıp jüresün sen? Dagı talak surayt deyt.